Aşgabatyň Kemine we Hojany Durdiýew köçelerinde ýerleşýän köp öýli ýaşaýyş jaýlaryň ýaşaýjylary büreleriň köplüginden ejir çekerler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary we ýerli ýaşaýjylar gurrun berýärler. Kemine we Hojany Durdiýew köçelerinde ýerleşýän Finski diýilen köne köp öýli jaýlaryň ýaşaýjylary büreleriň epidemiyasinden ejir çekerler. Aşgabatyň sanepidem stansiýasy ýaşaýjylaryň arasalaýyş işlerini geçirmek barada edýän ýüzlenmelerine hiç reaksiýa bermeýär. Adamlar ören ejir çekerler diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 5-nji sentýabrda aýtdy. Aşgabatyň bu köne iki gatly jaýlary iki gireligeli binalar bolup olar geçen asyryň ortalarynda gurulypdy. Häzirki wagtda bu jaýlaryň daşky boýagy owranyp rengi öçüpdir. Agaçdan ýasalan böлекleri we bezegleri könelşip görküni ýitiripdir. Azatlyk radiosyna ýerli ýaşaýjylar tarapyndan berilen video ýazgylarda bu jaýlaryň uzak wagtlap bejerilmeýänligini görmek mümkin. Binalaryň yerzeminleri büreden doly. Ol ýerde yerzeminlere barsaň möjeklerden dolulygyny görmek mümkin. Olar bolsa keselçiligi ýaýradýarlar diýip Azatlyň habarçysy belleýär. Onuň sözlerine görä büreleriň köplüginden ejir çeken ýaşaýjylaryň kömek sorap Aşgabatda arasaçylyk işlerini gözükçülük edýän bu döwlet edarasyna eden ýüzlenmeleri oňy netije bermändir. Olar ençe megedek sanepidem stansiýasyna ýüz tutdular. Emma olar hojalyk hataplaşygyna geçenligini aýdyp ýaşaýjylardan belli bir mukdarda pul toplanmagy talap edýärler. Emma bu köne jaýlar we ol ýerde etatan gruply bolmadyk adamlar ýaşaýar we olar guramlaşdyryp pul toplap bilmeýärler. Üstesine häzir adamlarda eklenme üçin hem pul ýok, büreler bolsa köpelýär, ýagdaý agyrlaşýar diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy aýdýar. Mundan öň Türkmenistanyň paýtagtynda büreleriň köpelenligi Tomsyň başynda ma'lum bolupdy. Şonda büreler Aşgabatyň Howdanby etrapçylaryň ýaşaýjylaryny biýmada aýdypdy. Bu arada habar beren Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň sözlerine görä köp gatly ýaşaýyş jaýlaryň gerdeminlerinde dören büreler şeýle bir köp bolup hatda ýaşaýjylar tarapyndan çağırılan arasaçylyga gözükçülük edýän döwlet edarasynyň işgärleri hem olary görüp ýyda çekilipdir we arasaçylyk işlerini geçirmekden ýüz öwrüp tölegli hyzmat edýän gulluklara ýüz tutmagy maslahat beripdir.